بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. Ey Nebi Ekrem, näme diýip haram aylandyrdyň özüňe Hudaýyň halal eden zatyny, hatynlaryň rezaýetini talap edip. Ve Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Tahqiq Allah tebarek ve taala size mukarrar etdi kefaratın vesilesi bilen qasamyny çözmegini. Ve Allah tebarek ve taala sizin eýäňizdir. Oşol bilýän we hakimdir. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَن بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنبَأَكَ هَذَا قَالَ نَبَّأَنِيَ الْعَلِيمُ الْخَبِيرُ. Ve yadet Hazreti Resul-i Ekrem'in bazı hatunlarına kepini mahfi ve oğrinca aydan vaktini pes vakti ki Hafsa Ayşa'a haber berenne ve Allah tebarek ve taala şonu aşkar etti. Öz peygamberine haber verip pes Hazreti Resul-i Ekrem sözünün bazısını bildirdi ve bazısını bildirmedi. Pes vakti ki Hazreti Resul-i Ekrem Hafsa'ya haber berenne Hafsa aytti, sana kim bildirdi men Ayşa'a haber berenimi deyip Hazreti Resul-i Ekrem aytti, maňa hemme zady bilýän we habardar zat bildirdi diýip. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرٌ. Eger siz ikiňiz Hudaýa tawba etseňiz we tawba etmeli bolduňyz, çon tahqiq siziň kalbyňyz bir miqdar hakdan maýil boldy. We eger siz ikiňiz bir-biriňize arka bolsaňyz, Hazreti Resul-i Ekrem'e muhalif bolmakda, pes tahqiq Allah tebarek ve taala şoň kömekçisidir. Ve Hazreti Cebrail de ve salih müminler de medetkardırlar ve olardan soň da tamam ferişteler de medetkar ve kömekçidirler. Asa rabbuhu in طلقكن en yubdilahu azwajan khayran minkunna مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. Eger Hazreti Resul-i Ekrem sizi talaq etse, tizlikde şoň perwerdegary şoňa talaq eden hatynlarynyň ýerine olardan ýaxşyrak hatynlaryny berer. Musulman hatynlaryny, mu'min hatynlaryny, muti hatynlaryny, tawba etýän hatynlaryny, ibadet etýän hatynlaryny we ruza tutýan hatynlaryny, dul bolan hatynlaryny, ýaqiz bolan hatynlaryny. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ
شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ey müminler, özüňizi we ähliňizi dowzak odundan saklaň. Ol odi ki onuň içinde ýakyljak zat adamlar bilen daşlardyr. Şol dowzakyň üstünde ferişteler bardyr. Sesleri gaty we tutmaklary gatydyr. Olar Hudaýyň emrine asy bolmazlar. Bu özlerine emredilen zady bedune ta'khir anjam bererler. Ya eyyuhellezîne keferû la ta'tezirul yevm innemâ tujzawne mâ kuntum ta'melûn. Ey kafirler! Bugun uzru qiyman, bugun uzru kabul edilýän gün däldir. Tahqiq size öz amalyňyza mutabyk ceza